bir arada aramızdaki bolyan ýagdaýda var. Şet etýärler, SMS berýärler, telefon bilen ketleşýärler, fazay mezaji bilen ketleşýärler. Ýaşamy, tataşmaklyk etmekde musulmandan dikkat öde. Allah Teala Kur'an'da ne diyor? "Ve la taqrabu zina" diýipdir. Hudaý Teala Kur'an'da zina etmeklerge belli burada. Da Hudaý Teala Kur'an'da zina ýakynlamak diýipdir da. Zina ýakynlamaklyk näme? Peýgamberimiz aýdypdyr şonu. Peýgamberimiz aýdypdyr, "Gulak zina etýär." Gulak zina näme? Namahrem bilen kepleşmek. Göz zina etýär. El aynu tezni diýip Peýgamber. Göz zina etýär. Gözün zina näme? Namahrem göz demek. Burun zina etýär diýip Peýgamberimiz. Şoň ýetini almaklyk. Denanada atyk çapdyr sen ýetini almaklyk. We dil zina etýär kepleşmeklik, el zina etýär tutmaklyk, ayak zina etýär ýörüýmeklik. Şundan haram zatlaşylar bilýän, haram zat. Odan İslam dinimiz gelip bir sürgün bide aýdypdyr. Şi bide gorymadan çyryň. Şon hiç bir zat Allah Taalaň ýanynda ön nowuna bir imanly adamyň awraýyny muhafazat edýär. Bir adamyň awraýyny ýokmaklyk käbän ýykmady metedipdir. Bir adam şol gibi käbän ýykdy bilýän. Kullu musulmanlyk gyrgyzlyk tarapynda dämi? Peýgamberimiz sewellerine näje boldy musulmanlyk? Kullu dünýä mysaýkada dämi? O bir tereke bilen bejer dahil. Ýöne şol wagtda bir adam gelip käbän ýykdy şol dämdir musulmanlar. Dünýä çaýkanar ahim şey dämi? Şondan güýçlirak näme? Bir musulmanyň awraýy dökülmekdir. Oňşy da aňtyndan kän awraýlar dökülýär. Tarap çet edipdir. Taraplar ahim ketleşipdir. Hoşabeş edipdir. Bu da zevk edipdir. Ertikün şol qyýdyglyna feşar berwati. Men bilen falan etmeden paş ederim diye. Geltem men doğrulam, näme doğrulukdan şol. Ertikün şoňa yamanlyk edip, haýdy bir adam aljaklara şoňa iweriýe ineleken peýamlar diye men çet etdi diye. Şu porum hyýanatlar bolýar. Emma sen şaýetden nima ahim bilansyz bagşlan ha 100den 50den şiriş etmedin. Ne? Sadygyny çet etdin. Sadygyny eseres waziýetinde, sadygyny kepleşdin. Hyýanat ýadynda bolmadyn. Emma sen näzire biljek bir adam hyýanat eder etmedi. Şoňdan din islam bizim evimizde nämetdi perde goýupdyr, keşe bizim awraýymyz dökülmedi. Bizim evimizde pel goýupdyr, bir de ýol goýupdyr ki bizim awraýymyz dökülmedi bilýän. Onuň şoňdan şudatda raýat etmäni. Şudatda raýat etmäni ertekün başyňa burdak gelende hewe Hudaýyň ýalanna Hudaý bir meni gördümi? Ýok, Hudaý bir seni gördü ki ýöne sen şoňra bolmapdyň şo direkti başyňa bela geldi bolýar musulman dogan. Şudatda näme bilýärmi? Hawardar bolmaly.